Benan maşgalan kısmaty dogran özüne ýazylmaýa. Yakınlığı agar pursatlar bilen çağırıktan önü beten özüňden çykyp gitmek duýgusyny diňe duýup bolýa. Düşündirmek üçin diller eşit gelýär. Venanna ejegen iktan bolýar. Bir seni dünya indirip käbä deňäp ýören insanym bolsa, ikincisi akbalyň maňlaýyna ýazan gerçeginiň mukaddes saýyp ýören enesi. Oşa öğreni. Bolgun sen dünyada en bahtlı denan cenneti öwrüp yarın törni.